Problema ýok. Telefonuňda bar bolamasyn? Ýe. Kotamda bar. Görkez, dokazat et. Gel ene ar, aç agzyňy. Düýnden taýýar daýyjyk. Sorama jogap ber taşak gördi. Bol, aç şä alnyňa ýaz. Men Maya Mia Khalifaň Ýo, onýar zat ýazjak gä. Sen maňa aýtdyň MB döneri öw diýdiň. Wiý owa Hasany öw Hasany Hasany. Daway gel. Dur başla. Arkadaşlar Hasan bilşimiz ýaly islamyň destekçisi. Hasanyň şu wagt zady uly 35 santimetr häzir. Bir iki hepdeden soň ýene 18 santimetre düşýär nesip bolsa. Ondan soň Eý ýok diýme eý maňa göterme biriniňkini eý. Ondan soň Hasan MB döner her kim kim barsa eý dur döneri arzanmy näçe manat? Döner gowy swej diňe şo taýdan iýipçe her gün şo taýdan. Näme üçin her gün şo taýda потому что besplatno. Ýok pulun men öň bara Hasan tanamaýakam ine bereket bar Hasan tanamaýan wagtym bara O taýda men iýip-içip otyryn bir gün. Hasanam telefonyny açyp, kamera bilen gelýär. Şeýdibem Hasan bilen tanyşýas. Men öň Hasany hiç hili tanamokdym. Şeýdip tanyşyp, onnoň menem aýtýan, her gün şutak gelýän, olam aý dawaý tanyşaýly, erek çörek iýip şeýdip tanyşyp gidýäs, düşýäňmi? Mundan bir hepdäň içinde tanyşdyk biz, öň men o men hiç hili tanamokdym Hasany. Hawa, şondan bärem saňa hedýe atýa, görýän. Hawa, diýjek bolýanym, Bulam meni görýän eken, efirlerim zatlarym şeýle daşymdan tanaýan eken. Menem her iki-üç günden bir berkarar barsam diňe şunda iýip-içýän. Düşýäňmi, zatlar gowy bolany üçin. Berkararda arkadaşlar Aşgabatda baryňlar MB döner. Islamyň adyndan barana skidka. Ondan soň näme diýeýin. Döneri svežimyş menä iýip göremok şoň üçin ýalan gürlejek däl. Islam şaýat. Köp zat türkden gelýär. Gön gön türkden gelýär. Gön türkden gelýämiş arkadaşlar. O taýda bolanlar iýip içiňler. Berkarar barsaň şoň setirindäki köplenç 90% ýagny 95% diňe MB doldur. Lýuboýam aý bilýä bärdäkiler bile öwüp oturmak gerek dä. Nauşnigiňi aýyr diýýärler şu nauşnik edýär no name hoş geldiň. Nauşnigiňde bir zat bar seň. Eý nime üçin düýn ýokdy bu gün bar wakyldama mende hiç zat ýok zaýba etdiňizle. Köçäň sesi köçede ses ýok. Ana iki gaty. Bravo kän zat atma barmaklabam alýa. E, Suraç gelýän bu gün efir açdym o. Suraç. Doňýan diýemi? Indi boldumy ses gitdimi? Şu wagt şu wagt gowy öýdýän. Kondisioneriň sesi olabilir. Bar Suraç efirdemi geldimi açdymy? Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Haçan soran da haçan gelýän diýip. Suraç haçan gelýäň? Suraç seni 23-den öňde almaýar Islam düýn aýtdy. Nämeden öňde? 23-den öňde alanok seni saat 11-den öň. Näme üçin? Düýn aýtdy Dur onda saat hiç zat 11. atma. Hasan agam ýene bir ýarym saat garaşmaly bolar hiç zat atma gory. Şu wagt Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Ha, Näçenji? ellik çöple 98. E arkadaşlar 130 kişi var. Ne yapıyorsunuz? Niye tıklamıyorsunuz? Çıkın gidin efirimden tıklamayın. Hasan agam hiç zat atma. Bir jetonum atma ýarym saatda bir çelli bar. Bir jetonum atma gory. Sebäbi bir, bir jeton bir jeton düýn gördük 500 jeton bilen utuldyk. Barmaklap alar. Boldy boldy normallygy. Hananda. Ondan e, sen şu an näçe ýaşyňda Malika? 25. 25 yaş. MB'ni köp Sen barayın Aşgabat'a. Gelsene MB garaşyp otyrasan Hasan. Gelsin diýä. Yo serýozno dur eý şutkany goý baraýynmy? Sen tagam gelýäň-ä 25-ine polny barlag basýaňyr eje. Baryň deport bolup gaýdýaň. Gaýt şoň üçin. Gaýdyber ylgada. Näme etjek aňyrda ýöne bärsi gowy men bereket bar men aňyrsy gowy bolsa men aňyrda bolaryn men samsyk däl-ä. Men saňa o gün düşündirdim-ä. Men şu Arkadaşlar ekrana çift Men tıklayın. gelýän bolsam, şu Türkmenistana gelýän bolsam, ýöne gowy gowy bolan üçin dollar boldy, 30 boldy, ýaşar ýaly boldum aňyrda. Dogry. Aý galanam özüň bilýäň. Meň üçin-ä bärsi gowy. Kim näme diýse-de. O, a, a, agam hoş geldiň. Agam, a, bir rowna ýarym saatdan efir bardyr. Suraç bilen. Bolmasaň bolmaýar. Tıklanlar tıklanlar arkadaşlar tıklanlar. Nede Jahan 94 94 bara. Hı? Jahan 94 94 bara. Hı. Olam gelýär. Nire? Bäri Türkmenistana. Her kimin barjak ýeri şo ýere. O dagy näme başga gitjek ýerim. Ýo aňyrda ýaşaýyş gowy bolar aňyrda bolubersin meň sözüm ýok ýöne men Malika üçin aýdýan men özüm üçinem mysal üçin men aňyrda gowy nirde gowy ýaşasam şo taýyk gelerin men şu taýda gowy ýaşaýan men şu taýyk gelýän. Bul mysal üçin aňyrda gowy ýaşaýandyr aňyrdadyr onuň palan diýip bolmaýar. Kim islän ýerine ol. Äre berjek ýaňy. Gelsen är tapar da erkän oglan kän. Şu taýda 400 adam otyr şu. O 400 sany oglan otyr. Men näme edeýin 400 adamy? Pul tapmak kyn aýdyp. Näme pul tapmak? Türkde pul seçilýär baý Balika aýtsana men daşary ýurtda men bolup geldim. Hem hem pul Şona aýt pul tapmak kynmyş. Ejeň bärde ýarym aýlykly kiradyr, iýip içeriň, osuň busuň faturaň aňyrda näme? Dünýä ýep içeriňi tap boldy. Diýjek pul diýen zat bar-a men size aýdaýyn. Pul hemme ýerde kyn. Pul hiç ýerde-de gazanmak aňsat däl. O hemme ýerde nirde aňsat bolsa onda adamlar şo taýda bolar. Diýjek bolýanym pul gazanmak aňsat zat däl. Pul kyn ne türkdäkiler türkde zat ýok diýip otyr. Men özümem geldim. Galanynam özüň bileseňiz. Men size o barada pul gazanma barada men aýdamok. Men ýöne şeýle ýaşamak üçin meň üçin nire gowy diýseňiz meň üçin Türkmenistan gowy. Siz üçin türkdür. Ýa bärsdir. Men üçin Malika bärsdir. aýt şoňa her kim sen ýaly tiktokdan gazananok diýip Istanbul 34 seň eliňi aýagyňy tutan adam ýok senem çyk senem tiktokdan işle saňa hiç kim hiç zat diýmeýär ne islam ne başgasy diýmäne hakam ýok senem işle senem Telefon gazan. işlär, kolhozlarda telefon işlär ýokdy. Men Kiprde boldum, Kipriň hem kolhozlarynda internet işlänok. Oňa seretjek bolsaň. Ony diýjek bolýan indi göze ýaşamak üçin nirsi gowy diýseňiz men özüm özüm üçin aýdýan. Meň üçin Türkmenistan gowy ýaşamana. A tak pul gazanmak üçin nirsi gowy diýseňiz hiç ýerem gowy däl. Pul gazanmak hemme ýerde-de kyn götüň berip işlemeli günde on sagat 12 sagat. Türkde bolsaňam Kiprde bolsaňam Türkmenistanda Amerikada bolsaňam şo. Onuň galanyny özüňiz bilýäňiz. O kelläň işlese bara. Bäri Türkmenistanda bolsaň gowy pullar gazanyp bilýäň, gowy ýaşap bilýäň, gowy maşynam sürüp bilýäň, ine sürüp ýören kän-ä. Bolmajak bolsa sen nirde bolsaňam bolanok how. Dogry. Şo meň pikirim-ä şol bolun bilemok. Galanyňyz öz durmuşyňyz, her kimiň öz durmuşy maňa Pohhuý, men özüm bilýän. Düşýäňmi, her kimiň öz durmuşy, o hiç kimiň eliňe, meni ne, menem ýetim oglan, meňem ejem kakam ýok, ba maş daşary ýurtda 18-19 ýyl pahana o 5 ýaşymda ýogalyp gitdi, öz-özüm ekläp ýörün menem, ene bir adama elim seren adam däl. Näçe işleýäň, etýäň, efir diýdi, tiktok diýdi, reklama diýdi, düşýäňmi, hiç kim gelip, ine meň baý-baý meň dogan-garyndaşlarym bar pully-pully, Biri gelip 5 manat berip al kömek edeýin, al okuwa salaýyn ýa al hiç kim şony etmedi maňa. Özüm. Dogry. Haý özüm saňa äri diýjek ey islam seňkil seňkil edip ýaşap geçerisdä. Diňe seňkilleşip. Şony Seňkil seňkil. Islam e, islam haýatyň gyzygy şonda. Bu. O menä içemok, çekemok, agzymam arassa. Düşýäňmi? Indi diňe şo galýar da Sen alkol içeňokmy? Hakykat. Ýok, indi bereket. Hiç hili. Içip gördüňmi? Ýok, bereket bar diýen. Aý kiçi, kiçilikden travma galdy mende, kiçijekkäm 5-6 ýaşymda. Şonda özüme söz berdim. Şondan bärem nito zat edemok. Malika sen Türk almasa Türkmen Türkmeni almajagy belli. Emen kotamy ýemeseň ýa onda haý eý. Bok ýep kotamy ýemeseň ýa idi nahuý eý. E şu gyza bar siz indi diňläň. Siz şundan biliň şu gyzyň oglanyň nälikdigini bar. Ine men mysal üçin her gün gije efirde. Ine şu gyz seret 7-24 efirde şu gyz mysal üçin beýleki o siziň Gowy diýýän gyzlaň bardyr şolar ýalak bolan bolsa. Olar mysal üçin efirde däl olaň şu wagt nirdedigi belli däl. Gije keýp etmäne çykýarlar kafe zady köp gyz dogrymy? Bu mysal üçin ýene efirde otyr. Hany şu oglan bilen görüşenini gördüňizmi şuň? Ýa bir zat edip ýörenini aňsat aňsat görmersiňiz. Muň içi daşy bir how şu etse-de aýtýar göni şu taýda şoň üçin eýle beýle diýmäň agzy hapa bolup biler agzam efirde indi. Adamlary gyzykdyrmak üçin, güldürmek üçin edilýän zatlar. A tak gowy şuň şuň ýüre içi daşy bir ine karol. Şuýamy diýjek bolýan. O akyllysyraýan, asyllysyraýan gyzlardan ýüzde togsandan derek ýok, derek ýokdur. Şony aýdýan. Sana da bol je jeza bermedik mi sana biz häzir jeza berdim mi sana? Ha sen öwdüň ha. Indi Ýok bir tane jezaň galdy. Men ýene bir jezam bar dämi sana? Hmm. Ýok mujik gyz o o hapa sögüň zadyna seretmäň. Adamyň bara ýüregi hapa, agzy hapa bolup biler, agzy hapa diýip ýüregi hapadyr öýtmäň. Käbir adamyň ýüregi arassa agzy hapadyr, käbir adamyň agzy gowudyr ýöne ýüregi hapadyr. Ýüregi hapa adamlardan gaçyň. Bol senem ýerde bara ne näme etdireýin-aý saňa? E, ejeňem ýer diýmedä ho. Öljek bolup durun häzir. Bul bara bir sen bärik gelseň bir 5-6 kileçik horlandyrsak bara seni. Sen ýa owadan gyz. Ýok, ýüzüňde bir nokat menek ýok, ýüzüň owadan, figuraň bet. Biraz žir bar, onam aýyrsak iki bolup näme gitsek, o trenažora gitsek. Islam baýlar tapyp goý baraman soň ere diýemän. Ýo öljekler ýokmy eý puluny alamyzda öldürip puluny alyp. Haý bir gezek beremiz sen bir gezek men bir gezek. Hudaý ey bolýala diýme ýa öwdüm häzir haram zat. Diýme ben bakamur diýip. Ene ar baýlygy kalady baýlygy. Soň gidersin evet ama şu ýolu bar. Bir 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 pully bir. E pizde pully bir ba. Pardon. Biri bar, 35 ýaşynda sportsmen, bilmeýin ýaşy. Efirde adam aýtýar, zom-zom, zom-zom diýip biri bar, zom-zom diýip. Pizde pul. Piksaya salam aýdyn, ar dişini satyp mene bakmasa pul ýa ýok. Zom-zom, he, zom-zom bilen gowy gitýäňiz ikiňiz. Zom-zom bolýamy şey? He? Zom-zom bolýam sorap otyr. Pul kepek diýä pul. Ö, zom pul kän o. Hiç kim aýdan. Her gün satyp. Dişini satyp bakmasa meni maňa bilmedim. Zomzom dişem. Inar, o bir zatlaryň hereket etmesem gerek, oňa baran nabarot turan zadam ýatady inar. Zom-zom abi. Zom-zom seni görüp turan adam ýatýar diýýär, bu näme diýjek? Eee, zom-zoma men ýaman gaharly, şo bilen bir efire deň gelsem azyny paýyny berjek. Ile görüp otyr, aýdyber aýtjak zadyny. Zom-zom, sen bara sen. Sen ýaman ikiýüzli adam. Näme üçin diý, hä? Efiriňde biri maňa şatyr diýdi, menem misafirde oturdym. Men oňa jogap bersem, sen meni efirden alyp gaýtdyň. A tak sen çort adam, men seň ýüzüňe aýdýan. Näme üçin çort patamyş sen meni efirden atdyň men şoň jogabyny berjek wagty. Şatyr Ýok, diýeni üçin. bärde, net, bärde bar-a, nemeler pes, internet pes bolýar arasynda. Ýok, Meňkem ýok, bar. ýok, ýok, yzyny dowam etdirdi ýaýynyny, yzyny dowam etdirdi. Elsy-Y-Kiki-de bardy, şoňa ynansaň ine şolam bardy. Meni Çortmy, efirden çortmy? atdy. Çortmy? Zomzom. Çort patamuşdy milletparazlyk edýä. Meniň pasportymda türkmen ýazykly, mende şatyrdy ýazyksyz. O nabarot akyl bermegiň deregin ýerine o türkmeniň şo şo beçenleniň obşim tarabini alyp meni ýaýyndan atdy. A tak şo zomzom diýlen adam çort. Ay men Abi ha meň bokumyň ýerine ýese ýesin. Böyle ay zomzom arada bir nemedi arada gahar geldi şondadyr atak öz on ýaly ýüregine zat ýok ko arada bir nerwsy galyp. Zomzom uly adam nabarot aýtmaly etmeli däl потому что hemmemiz bäş welaýat bir dogan nime bäş welaýat tek ýurtmy öýle bir şey hemmemizem birimize bir zat bolsa hemme kimiňem ýüregi agyrýar gynanýar ine daşary ýurtlarda ýörüs o maňa şatyr dedi nabarot men oňa jogap berjek bolsam meni efirden atdy lsy bardy ine şaýat. Hmm. Milletparazlyk edýärler. Men men aýdamok şu zomzoma sen çokaý diýip. Meniňem aýtmana gepim kem bilýäňä. No men aýdamok. Потому что türkmen türkmen boldy. Şiwe farkly. Dogry. Aý bolýa menem bilemok men. Men adam bilen işim ýok men. Ay bor boş ver adam boş ver sen şu Aşgabatdan baylaryny tapyp koy karry karry bolubersin ölsün pulu kalsyn bize ine var. sen, sen, sen oglum edip alaman özüm. Ýok özüm ýaşajyk ýaşajyk birini taparyn ha ýaşajyk birini. Yok seni men çagam edip aljaksoň. Boldy boldy. Karoçi bol sana jeza bereli näme jeza bereli bol jeza edeli. Batyr Rejepow seň ýazanyň düşenok. Aleýkum salam. Jeza, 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 jeza. Alaý, Bos nanaý, bolma, ahoý, ahoý. Nanaý, Jezam bor. nanaý. Ha? Gelse görünmeli, bos gelse görünen o. Satyr diýmek şuster diýmek. Men-ä bilemok manysyny. Hudaý bar, Allah çarpsyn bilemok.